Human Rights Watch guramasy Türkmenistanyň 2020-nji ýylda agyr ykdysady we sosial krizisi başlanyp geçirendigini aýdýar. Hökümet ýurtda COVID-19 epidemiýasyny beperwa inkar edip onu dolandyryp bilmeýän mahaly 2020-nji ýylda Türkmenistan agyr ykdysady we sosial krizisi başlanyp geçirdi diýip Human Rights Watch guramasy dünýäde insan hukuklarynyň ýagdaýy barada çap eden soňky ýyllyk hasabatynyň Türkmenistana bagyşlanan bölümini aýdýar. Hökümetiň dowam edýän ykdysady krizisi çözüp bilmezligi ýylatyň hal ýagdaýyny has agyrlaşdyrdy. Nagyt puluň hemde eli ýeterli adyk önümleriniň ýeti ýetmezçiligi sosial dartgynlygy çuňlaşdyrdy. Munyň netijesinde ýurtda ozal görülip eşdilmedik garşylyk döredi diýip hasabat aýdýar. New Yorkda ýerleşýän adam hukuklaryny goraýjy guramanyň 13-nji ýanwarda çap eden hasabatyny dünýäniň 100 töwereği ýurduna insan hukuklarynyň ýagdaýyna syn berilýär. Hasabat Venezuela'dan Xitay'a, Russiýadan Saudy Arabistanyna çenli dünýäniň en çeme ýurtlaryna adam hukuklarynyň yaramazlaşýan ýagdaýyna üns çekýär. Birleşen Ştatlaryň saýlanan prezidenti Joe Biden'ın administrasiýasyndan abaşanyň daşary siýasatyna adam hukuklaryny öýsdürmegi ileri tutulýan ugurlaryň hataryna gaýtadan goşmaga çagyryş edilýär. Gurama Türkmen hökümetiniň ýurtda media we din azatlyklaryny berk çäklendirýändigini, maglumat ýeterligini berk gödegçilikde saklaýanlygyny, onun garaşsyz aktivistlere dowamly aralyş howpuny awandyrýanlygyny, dorlukly ýetirmedilen onlarça adamyň türkmen türmelerine jebir çekýänligini anylýanyny aýdýar. 2020-nji ýylda koronavirus infeksiýasy tutuş dünýä ýaýrayan mahaly Türkmenistanyň hökümeti ýurtda hiç ýyly COVID-19 hadisasynyň hasaba alynmanyny tutan ýerli öňe sürdi. Ýöne media serişçileri ençem adamlaryň COVID-19 alamatlary bilen aradan çykanlygyny habar berdiler diýip Human Rights Watch aýdýar. Şeýle-de hasabat Türkmenistana koronavirus ýokunjunyň ýaýramagy barada häkimetleriň medisina işgärlerini dymmaga mejbur edenligini aýdýar. Gurama Türkmenistana dowam edýän adyk ýetmezçiligine üns çekip ýurtda hökümetiň garyplygy inkar edýänligini, onuň ykdysady taýdan ejiz gatlygyny imitlenmek hukugyny üpçün edip bilmeýänligini aýdýar. Ýeňillikli adyk önümleriniň ýetmezçiligi, bazar bahalarynyň ýokurlanmagy hemde daşary ýurtlardan ýeberilýän maliýe serişçileriniň düýüp götür azalmagy adamları az mukdarda esasy ýymit önümlerini satyn almak üçin bir näçe sagatlap nowbata durmaga mejbur etdi. Olar köplençe eli boş dolany, paýoklar subsidiýalenen ýymit önümlerine eli ýeterliligi üpçün etmedi. Adamlar döwlet dukanlaryna ýymit önümleriniň sewdasyna esasyz girdilýän çäklendirmeleri başdan geçirdi. Ýylatyň ýymit zerurlyklary boýunça jemgyýetçilige eli ýeterli resmi maglumat ýok diýip Human Rights Watch guramasynyň ýyllyk hasabatyny aýdylýar. Onuň Türkmenistana raýat jemgyýetiniň ýagdaýyna bagyşlanan bölüminde ýurtda garaşsyz ýerli guramalaryň erkin iş alyp baryp bilmeýänligi, belligi alynmadyk hökümete degişli bolmadyk guramalaryň gadagan edilýänligi, hemde olary belligi aldyrmak işleriniň juda muşakkatlydygy, şeýle-de adam hukuklaryny goraýjy halkara jemgyýetçilik guramalarynyň Türkmenistana girmegine ruhsat berilmeýänligi aýdylýar. Geçen Tomuz Türkiýede Demirgazyk, Kiprde we Birleşen Ştatlarda ýaşaýan Türkmenistanly migrant işçiler Türkmen hökümetiniň koronavirus pandemiýasyna çemeleşigine, onuň ýurtda adyk howpsuzlygyny üpçün edip bilmezligine hemde apreliň ahyryna turan weýrançylykly harasaty geleňsizligine protest bildirip bir näçe demonstrasiýa geçirdiler. Human Rights Watch guramasynyň ýyrlyk hasabatyna bu protestler hem agdalýar. Şeýle-de hasabatda protest hereketlerine goşulan emigrasiýadaky Türkmenistanyň demokratik saýlawy opozisiýa hereketiniň aktivisti Dursultan Taganowanyň iýul aýyna Türkmenistanyň konsulhanasynyň şikaýeti esasyna Türk polisiýasy tarapyndan saklanmagy, onuň oktýabr aýyna Istanbuldaky deportasiýa merkezinden boşadylmagy we bir ýyl möhlet bilen halkara goraw statusyny kabul etmegi agdalýar. Hasabat Türkmenistana daşary ýurtlardaky protest hereketleri bilen ara gatnaşykda şüphe bildirilýän adamlaryň ýygyrlananyny, sentýabrda Peýgamber geldi Allah berdiýiň galp aýyplamalaryň esasyna 6 ýyl möhlet bilen türme tutulgyny hökm edilendigini, Murat Duşemowyň YouTube ulgamyna daşary ýurtlardaky opozisiýany agdywelige çagyrandan soň tutsak edilenligi agdalýar. Hasabata görä Türkmenistanda nägileligiň jemgyýetçilikde beýan edilmeginiň islenlik görnüşi gadagan edilýär. Kadyet jogapkärçiligine çekilmek töwekkülçiligine garamazdan adamlar ykdysady krizise we ýeňillikli ýymit önümleriniň ýetmezçiligine protest bildirmek üçin bir näçe öz akymlaryň parahatçylykly ýonanşyklary geçirdiler diýip hasabat ýurt içinde ýylyň dowamyny öz raýyna guralan protestlere salgylany.
Hasabatyň Türkmenistany media azatlygynyň ýagdaýyna bagyşlanan bölüminde ýurtda media azatlygynyň gözüňi ýagdaýyna üns çekilýär. Türkmenistanda media azatlygy ýok. Çap edilýän ähli neşirler we elektron media serişçileri döwlet gödegçiligine diýip hasabat aýdýar. Ol Türkmenistanda internetiň berk döwlet gödegçiligine saklanýanlygyny, garaşsyz setleriň häkimetler tarapyndan semedilýänligini we daşary ýurt media serişçileri bilen hyzmatdaşlyk edýän yerli habarçylardan aralanýanlygyny aýdýar. Köp website, şol sanly sosial ulgamlar we messengerler petikli. Hökümet aragatnaşygyň ähli görnüşini gödegçilik astyna saklaýar diýip Human Rights Watch aýdýar. Hasabatyň Türkmenistanyň din azatlygyna bagyşlanan bölüminde ýurtda belli alınmadyk dini toporlaryň işleriniň gadagyn edilýänligi, dini ynanç sebäpli harby gullukdan ýüze urýan raýatlary alternativ gulluk mümkinçiliginiň berilmeýänligi aýdylýar. Hasabat Türkmenistanyň dini ynanç sebäpli harby gullukdan boyun gaçyran 11 Yehova şaýadynyň tutsag astyna galýanlygyny aýdýar. Hasabatyň syýasy tutsaglary zorlukly ýitirim etmeleri we gynamalara bagyşlanan bölüminde türkmen türmelerine gynamalaryň we ýowuz tütemiň endemik häsiýeti eýedigi, zorlukly ýitirim etmeleriň pidasy bolan onlarça tutsagyň daşarky dünýäden üzüňe saklaýanlygy bellenilýär. Hökümet olaryň maşgalalarynyň ýa-da aklawçylarynyň olaryň ýanyna baryp görmegini ret edýär diýip hasabat aýdýar. Human Rights Watch guramaty dünýäniň en çeme ýurtlaryna adam hukuklarynyň ýagdaýy barada hasabatyny ýyllyk çap edýär.